Bir vaqt sahabe-i kiramlaryň birisi Peýgamberjan aleyhissalatu vesselamyň ýanyna geldi. Yüzünde däni renk qalmany saralyp sorulup narahat yüz bilen Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mahzerine geldiler. Ol mübarek serweri sorady. Ya fulan, mali araka mahzuna. Ey fulan dedi. Näme beýlesen yüzüňde renk qalmapdyr. Näme beýle narahat boldun, näme qama batypdyrsyň sen dedi. Ya Resulallah sorama dedi. Ulu gaýgymma dedi. Aýt gaýgyňy dedi Peýgamber. Ya Resulallah dedi. Min begadar sana mehabbetimma, begad sana aşkımma, begad sana däni söýgümma, seni görmesem tagat getirbilemek dedi. Günnüýüň güllerine, giyjäň içinde her haçan göresim gelse sana garşyň gaýtýan idi. Sen köçäňden öýüňden tawaf edip gitýän idi. Sen mübarek ýüzüňdi görüp gitýän idi. Görmesem tagat getirip durbilemek dedi. Amma şun pikir etdim, şu dünýede ýaşaýdyp men peýgamber görüpdüm, daşymdan aýlanyp tawaf edip otin. Kıyamatda nädersiň sen? Wagty ki peýgamberler bilen uly derejede bolsalar, we biz musulmanlar peski derejede bolsak, kıyamatda cennetin içinde peýgamber görebilmesem näder bolar, kaýagdaýym diýip kaýga düşdüm dedi. Ya Resulallah, cennet maňa awy dedi, eger şoň içinde men seni görebilmejek bolsam dedi. Cennet bana cehennem dedi. Eğer senin mübarek yüzünden öpüp okşayabilmesem ya Resulallah dedi. Men şogamımda, şuna rahatsızlığımda dedi. Şondan Peýgamberjan aleyhissalatu vesselam kepla bilmedi, cevap da bilmedi, näme diýjegini bilmedi. Onunça Hazreti Cibrail eminiňde gaýtdy. Ayet bilen Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Sadakallahu Mevlana'l azim. Ayetini ey Peýgamber aýtdy ummatyna, ýoldaşlaryna, sahabalaryna, her bir adam Allah'a itaat etse ve Hazreti Muhammed'e yani Resuluna, ilçisine itaat etse, şol adamlar kıyamet gününe ma'allezine en'amallahu aleyhim, Hudaý Taala'nın nigmet berip derece veren adamlar bilen bile bolacak deydi. Kim olada? Minen nebiyyine ve siddiqine ve şuhadai ve